O seň içine balyk kim geleni ölýär? Ha, gije tutjaň balyk, ha, gije tutjakmy? O gijräk tutulýar däl balyk. Menden köp belet bilenesiň bäri, balyk. Men 25 ýyl stažym bar balykda. Aý, seňem düşünjäň balyň kärken aýjygem bar-a. Balyňam gelegi 15 minutlyk lan. 15 minut üýtgäp dur balyk diýen zat. Seňem kelläň balyň kellesi arkady. Otur-da iýdi o işde iýip içip beriň balyk billesinde. Saňa bökde gal diýip duran ýok balyk şu wagt. Muň özi bir priroda bir dynç almak bir özi bir bu zatlaryň bir hezilligi ha ol. Aý ýaman interesny adam ekeniň aý sen aşyr. Ýekejeň maňa zat öwretjek bolaýmaň düşündiňmi? Bärik siz balyk tutmaga gereňzok. Men balyk tutýan. Siz görýäňiz we menden sapak alýaňyz, öwrenýäňiz. Düşündiňizmi? Buza gurşun alaka alýaňyz gelýäňiz ýanyma. Walla aly geçdiňiz ýa. Ine balyk, ine balyk. Dur, dur gaýmalama. Dur barma. Nähili adam sen, nähili adam o sen o. Ýeriň beýikli pesligini ölçeginden alyp, gazyp, onsoň böküp durup kelläň. Gepleme how. Diňle diňe meni. Ölçegini alyp bolar kelläň akylyň ýetmeýärmi şoňa sen? Şundan böküp, şu taýak düşmejegiňi bilýänsiň how. Neme, Aşyr? Neme, Rüstem, Rysgal, Resul? Hawa, atam. Hany bir sany balyk tutan bolsaňyz, aý ol biraz gabyr gury edäýeliň, ha? Iýip içsek näme bolar, ha? Halypaňyz ajykdy how. Bir agyz bir garny ýaglap onsoň dagy işe girişsek gowy bolardy, ha? Aý, biz-ä balyk ersip zadam almandyrys. Al, al, ýaňy almaly, bir gowurdajyk diýdi, bir ýumurtgajyk, pomidor hyýarjyk bir almaly ýaňyňyza. Ata! Aý, bar bolubilişiňmi şu ata? Meni balyk ýaly edip ullandaý bu ne? Meni az balyk tutjak ýaly. Tutuberiň siziň özüňiz. Aşyr! Gele ber gaplaň bar bärde. Aşyr! Aşyr ha!